Esselamu aleýkum we rahmetullahi we barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Elhamdülillahi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala habibina ve şefi'ina ve mevlana kurratu uyunina imamil muttakin emiril enbiya sultanil evliya senedina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve ensarihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'a'tina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Allah tebäreke we teala hemmäňiziň taat we ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadat, gönenmek, ýüze aklyk bersin inşallah. Hudaý Tagala ýurdumyzy parahat, Watanymyzy emniýet, agzybirlik, iman abraýda saklasyn inşallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we baraka we sellem 54-lenji ýaşynda Medine-i Münewwerede jaýlaşan günlerindäki mübarek gürrüňler. Pygamberimiz ýagşy sahabalary bilen jaýlaşandan soňra musulmanlaryň arasynda ikibir-ikibir bir mekgeli, bir medinelini dogan edip, ondan soňra bir karardatname Bir ähtname, bir muahedeýi umumy bitin musulmanlaryň arasynda we şoňugada Medine-i Münewwerede ýaşaýan kafir ýehudler bilen musulmanlaryň arasynda bir ulukan ähtnama birniçe zatlary hökm edip ýazyp goýupdyr. Geçen hepde gysgajygyny aýdypdyk. Inşaallah, ol ýazylan ähtnama uzak. Gysgajygyny hyzmatyňyza ýetireris inşaallah. Hâzâ kitabun min Muhammedin nebi sallallahu aleýhi we sellem beýnel mu'minine vel muslimine min Kureýş vel Medine we men tebi'ahum felahika bihim we jahede ma'ahum. Şu kitaby hakykat ýazýan Muhammet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mu'min musulmanlaryň arasynda, halam medineli musulman bolsun, halam mekgeli musulman bolsun, ýa başga ýurtdan gelen musulmanlar bolsun, hemmeleriniň arasynda bir ýazylan ýazgy. Innehum ummetun wahida min dunin nas. Tamam musulmanlar Beýik Allah Tagalaga we Muhammet Mustafaga sallallahu aleýhi we sellem imany bar bolsa hemmesi dogan bir ummat kafirlerden başga özbaşyna bir ummat musulman dogan diýipdir. Ikilenji ýazylan We ennel mu'minine la ýatrukune mufrahan beýnehum en ýu'tuhu fi fidain aw aql. Eý mu'min musulmanlar! Resulullah janyň şuny ýazyp, täýit edip, ähtnama edip goýan zady. Musulmanlar öz aralarynda bir musulmana ulkan agyr bergi boýnuna düşse, diýet boýnuna düşse, borç boýnuna düşse agyr bolup, indemän şony äpberip goýmaly läden diýipdir. Üýşüp agzybir bolup, şony boýundan çykarmaly diýipdir pygamberimiz. Ýene bir ähtnamaň biri, Musulmanlar her kim musulmanlara zulm etse, her kim musulmanlaryň birine zulm etse, hakyny bermese ýa nahakdan hakyny alsa, hemme musulmanlar agyzlaryny birikdirip, şoň hakyna bermeli diýipdir. Dogan-doganyň arasynda, jemagatyň içinde, taýfaň içinde, obaň içinde, mähelläň içinde bar zatmy şu şu zamanda? Pygamberimiz aýdypdyr, Bilip duňyz bir nefer bir neferiň hakyny iýip hemme musulmanlar agyzlaryny birikdir hakyna hakyna bermeli diýipdir üýşüp. Häý, sen palanyň hakyny alaňak, palanyň hakyny bereňak, palanyň hakyny iýip otyň. Eger beýtjek bolsaň, seň sadakaňa gelmeris-ha. Seň oturyşygyňa gelmeris-ha. Seň çakylygyňa gelmeris-ha diýip, agyzlaryny birikdirip, hakyny äbermeli diýipdir pygambarymyz. Yzy, Ve enne eýdihim aleýhi jemi'an, welew kâne welede ahadihim. Şol adam şo musulmanlaryň biriniň özüniň ogly-da bolsa, özüniň ogly-da bolsa, Häý ogul diýip, jemagatlar bilen ýaňky däde agzyny birikdirip, oglunyň elinden haky çykaryp, ol hakly adama bermeli diýipdir. Welew kâne welede ahadihim. Musulmanlaryň biriniň ogly-da bolsa şo zalym adam, Hä, bila oglum, men maňa zat diýip biljek däl, özi bilýär da diýip, goýmaly däl diýipdir pygambarymyz. Çalasymrak, gysgarak okyp geçeýin. La ýansuru kafiran ala mu'min. Hiç bir musulman adam bir kafiriň arkasy bolmasyn, musulmana zerer berjek bolup durka. Musulman kafira arka bolmasyn, musulmana zerer berjek bolup durka şol kafir. Ve innekum mehme ihteleftum fihi min şey fe inne meraddehu ilallahi azze ve cel ve ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. We her haçan dawaňyz bolsa, araňyzda dawa düşse, şony Kuran menen we Muhammed pygambar bilen hällu-fesl etmeli. Başga bir kafiriň ýoly bilen hällu-fesl etmeli däl diýipdir. Muhtasarrak musulmanlaryň arasynda Resulullah jan ýazdyryp, täýit edip goýan ähtnamalaryndan şi. We ondan soňra kän ähtnamalarda musulmanlar bilen ýehud şo zamanda Medinede ýaşaýan ýehud-da bar-da, olaň aralarynda-da Biri-birine zalym bolmaly däl, biri-birini urmak, biri-birini öldürmek haky ýok, biri-biriniň hakyny iýmeli däl, häzirçek ýehud şo ýehutlygynda, musulmanlar-da musulmanlygynda durmaly diýip, muňa dogry ähtnama pygambarymyz ýazypdyr. We şeýleklin Medine-i Münewwere bir yslamy bir döwlet tikilip, bir emniýetçilik bolup, Resulullah janyna başlary bolup, bir hökümet agzybirlik bilen başlapdyr. Indi bir gysgajyk almaly dersimiz bar. Inşallah dersi alarys, yzyndan Pygambarymyzyň mübärek gürrüňleriniň yzyny alyp gideris. Eý mu'min musulman doganlar! Pygambarymyzdan ýaňy ýazylan zatlary, Pygambarymyzyň ýazdyran zadyny eşitdiňiz. Musulmanlar Hudaýa, pygambere imany barlar hemmesi dogan diýdi. Kafyra kömek berip musulmany horlap goýmaly däl diýdi. Zalym şolaň biriniň ogly-da bolsa, baryp hakyny almaly şoň elinden diýdi. Ine Resulullahyň hökmi şi. Ýagny her kim imanyň içine girse, dogan dogan bolýan bolsa, bulaň dädeleri kim? Biz kime ene diýip aýdýas? Pygambarymyzyň zenanalaryna näme diýýäs? Enemiz diýip aýtýas. Enemiz hezreti Aişe, enemiz hezreti Hadija, enemiz hezreti Hafsa, enemiz hezreti Zeýnep, enemiz hezreti Meýmune. Enemiz da, bes dädemiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bolýar. Bu bir görnüp duran zat. We her kim imana girmese, ol adam keseki bolup galdy. Awwal pygambarymyzyň özi şu gürrüňi amal edip orta düşýär. Ebu Leheb hem agasy, hem goňşusy, hem saýasy. O näme bolýar? Tebbet ýeda Ebi Lehebin we tebb, ma agna anhu maluhu we ma keseb. Awwel agasy Dargady Ebu Leheb diýip aýa diýinýär. Agasy, dädesiniň dogany, hemsaýasy bolanlygy peýda bermedi. Emma Fars ýurdundan baran Salman, Hezreti Salman, oňa Pygambarymyz näme diýýär? Salman minna ehlil beýt. Salman minna ehlil beýt. Salmana meň içerimden hesap diýipdir. Öz agasy keseki bolup galypdy. Näme diýip imandan daşary bolansoň, mu'min musulman bolmansoň. Emma Salman bir ýurtdan barmaly, oňa pygambarymyz aýdypdyr, Salman meň içerimden hesap diýipdir. Ine, bütin musulmanlary Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kyýamata çenli dogan edip goýupdyr. Bir wagtda Hezreti Imam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anhuň bir şägirdi barmyşdyk, Abdullah ibnul Mubarak. Äsliýeti Mar diýen ýurtdan. Hezreti Ymamy Agzamyň şägirdi şo. Gowy gulak asyň, gysgajyk şu gürrüňi aýdaýyn, oňam çykjak gürrüňden. Hezreti Abdullah ibnul Mubarekiň ýanyna bir adam bir gowy adamdan gyýbat edip, şony ýamanlap duran, yzyndan kepläp duran. Hezreti Abdullah ibnül Mubarek Ebu Hanifäň şägirdi oňa aýdypdyr, gyýbat edip durana, musulman doganynyň yzyndan kepläp şoňa yza ezýet berýäne aýdypdyr, Hel gazawter Rume? Ol Bizans, Rum kafyrly bilen sen jeň edip gördüňmi diýipdir. Ol gyýbat etýäne aýdypdyr, Ýok, kafyrly bilen jeň edip göremak diýipdir. Hel gazawte keza? Onda palan ýurduň kafyrlary bilen urşup gördüňmi? Ýok, olar bilen-de jeň edip göremak diýipdir. Ähä. Om hel gazawte keza? Onda palan ýurduňda kafyrlar bilen urşup gördüňmi diýipdir. Ýok, olar bilen-de urşup göremak diýipdir. Ohm Hezreti Ibnül Mubarek näme diýipdir? Selime minke Rum we keza we keza we lem ýeslem minke ahukel muslim. Kafyrlar seň eliňden rahatjak ýaty, musulman doganyň seň eliňden rahat ýatmaly dälmi diýipdir. Ol kafyrlar senden rahat ýaty. Kafyrlary pitik atyp bileňak diýipdir. Salime minke rumu we keza we keza we lem ýeslem minke ahukel muslim. Kafir senden rahat ýaty. Kafirin yzyndan kepläp-de bileňak. Şoňa hiç zat-da edip bileňak. Kafir senden rahat ýaty. Musulman doganyň seň elinden rahat ýatmaly dälmi diýipdir. Musulman doganyň ahym diýipdir. Welem ýeslem minke ahukel muslim. Eý dost! Eý mu'min musulman doganlar! Resulullah jan Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem we beýik Allah Taala imany bar adam biziň doganjygymyzdyr. Dogan-da bolsa biziň hak boýnumyzda hak bardyr, wezipe bardyr. Dogan-da, dogana näme hökm etýäs? Kafirler seň eliňden rahat ýaty, musulman seň eliňden näme diýip rahat bolmaly däl diýipdir. Ondan çürim, ýaňy ýassy namaz witr okaýaňyzda, iki rekat sünnet okaýaňyzda, dört rekat parz okaýaňyzda, aslan güne on-on bir gaýtar. Salam bermäkäňiz näme okaýaňyz? Ahyr namazdan çykjak bolaňda, Allahumma gfirli we li walideýe we li ustaziýe we li jemi'il mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat. Okaýmaýasmy? Hudaýa meň günälemi geç. Hudaýa ene-atamyň günäsini geç. Hudaýa ussatlamyň günäsini geç. We her ýurtdan bolsaň, bütin mu'min musulmanlaň günälerini geç. Al-ahýai minhum wal-emwat. Hala dünýeden geçen bolsun, hala diri bolsun. Doganjyklarymyň hemmesini günäsini geç eý bar Hudaýa diýip, bäş wagtda salam bermek hak dilemeýäsmi Allah Tagaladan? Şon ozal Resulullah jan bizi dogan etip goýupdyr. Bütin mümin musulmanlar dogan etipdir. Allah Taala dogan etipdir. Doganymyzda-da boýnumyzda hakymyz bar, wezipemiz bar diýip-de, salam bermäkäk, namazdan çykmakak doga edip otyrys-da. Bes, özümiziň amalymyzda-da, özümiziň raftarymyzda-da, özümiziň kömegimizde-de doganlyk wezipämizi bitireýliň. Indi hem pygambarymyzyň mübärek gürrüňiniň yzy we hem-de ders gawj edip Hudaý üçin gulak asaýlyň. Ja'a rajulun ilen nebiyyil Mustafa sallallahu aleýhi we sellem we kale inni mejhud. Bir gün bir adam bir ýat keseki türkmen ýat del adam diýe bir ýurtdan bir adam gelip Pygamberimize aýdypdyr, Ýa Resulallah, heý weli hem ajygýan, hem-de özüm garyp, hor özümde diýipdir. Pygamberimiz duran ýerinde bir oglan iberipdir, Meň öýümden habar al, öýde bir iýer ýaly bir zat barmy diýipdir. Enelerimiz habar beripdirler, Alla bilen ant bolsun, fakat içmäne suw bar, iýer ýaly bir ýekeje hurma-da ýok öýde diýipdirler. Pygamberimiz, Wä, bi myhman nähili bolarka? Oňam pygamberimiz sahabalaryna bakyp aýdypdyr. Men ýuzifu hâzâ el-leýle. Eý sahabalarym! Meň bir myhmanym bar, şi gije şuny kim öýüne alyp gitjek diýipdir. Fekale rajulun minel ensar, Ene ýa Resulallah! Medineli sahabalaryň biri aýdypdyr, Ýa Resulallah, men şony öýüme alyp gideýin diýipdir. Oňam ony özi bilen bile öýüne alyp gidipdir. Oňam zenanasyna aýdypdyr, Ekrimi zaýfa Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Bu gelýän myhman meň myhmanym däl diýipdir. Resulullahyň myhmany. Öýüňde baryň goýawer öwünde diýipdir. Oňam zenanasyndan sorapdyr, Öýde oňa öwünde nahar goýmaga, şam goýmana bir agşamlyk iýer ýaly bir zat barmy diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Alla bilen ant bolsun diýipdir. Iki-üç däne çagajyklarymyzdan çürim üç-dört lokma nahar bar, ondan başga zat ýok öýde diýipdir. Onda ol sahaba aýdypdyr, Bir Resulullahyň myhmany, Feallilihim bi şeýin we newwimihim. Sen gaýrat et, çagalary aňrujy bolsa, beýt şeýt-de şolary ýatyrjak bol diýipdir. Eger çyndan ýatyp galsala, onda hakykat ajygmadyklarynyň alamaty bolýar. Şola bir ýatyp galsa özümiziň bir zadymyz bolar diýipdir. Bir beýt şeýtdi şolary ýatyr diýipdir. Çagalaryny ýatyrypdyr. Indi bir tabakda ýerlik nahar galypdyr azajyk. Ýaňky Medineli sahaba näme diýipdir zenanasyna? Iza dahala zaýfuna fe atfi'is siraja we erih enna na'kul subhanallah. Eý aýal diýipdir. Işdä nahar getirip goýaňda çyrany, panary bejerjek ýaly etdi, üfläp goýber diýipdir. Otag garaňky bolsun diýipdir. Oham myhman garaňky ýerde nahar iýeris. Oham men iýýän ýanak ýanandan elimi uzadyp, heý nahary oň öňüne süraryn, ýalandan boş elimi agzyma salaryn diýipdir. Heý oň öňüne süraryn, boş agzyma salaryn we myhman-da utanmaz, rahatjak iýer, maňa-da iýýänmika diýsin diýipdir. Çyrany söndür diýipdir, bejerjek ýaly-da üfläp goýber diýipdir. We erih enna na'kul, myhmany bir forum görsün, biz iýip duran ýalak görsün diýipdir. Zenanasy bolýa diýipdir. Otaga salyp, nahar öwlerine goýup, panar bejerjek ýaly edip, ýuwaş-ýaşdan üfläp goýberipdir. Oňam tä tabak boşaýança, Alawer myhman aga diýip, öwüne sürüp iýýän ýalyk boş agzyna salyp, bir gezek datmany şodur şuny myhmana beripdir. Faqa'adu we akala az-zaýf we bata tawiýeýn. Myhmana iýipdir, emma o är-heleý daň atýança içini tutup ýatypdyrlar. Ertir bolupdyr. Indi eý mu'min musulman doganlar, şi ýagdaýdan kimiň habary bar? Är-heleý we beýik Allah Tagalaň habary bar. Myhmanyň-da habary ýok. Resulullahyň nirden habary bolsun mundan? Ertir bolupdyr. Oham pygambarymyzyň mübärek hytmatyna barypdyr, ýaň öý eýesi. Pygambarymyzy görüpdir, pygambarymyz oň ýüzüni gözläp gülüp oturanmyş. Oham aýdypdyr, Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Lekad ajiballahu tebareke we teala min sani'ikuma bi zaýfikuma el-leýle. Eý falan sahaba diýipdir pygambarymyz. Hudaý Tagala siz är-heleý öten agşam myhman barada eden hyzmatyňyz barada beter hoş bolup, sizlerden çürim bir aýaýy Kuran iberdi diýipdir. Kimiň habary bar ýogsa şundan? Fakat Allah Tagalaň habary bar. Fakat är-heleýiň habary bar. Laqad ajiballahu Taala min sani'ikuma bi zaýfikuma el-leýle. Öten agşam myhmanyň öňüne nahar sürüp, myhmanyň öňüne nahar sürüp, nahar sürdüňiz. Hudaý Taala siz är-heleýiň eden işinden beter hoş bolup aýa iberdi diýipdir. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve yu'thirun ala enfusihim ve lev kana bihim hasasa. Ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Beýik Allah Tagalaň kelamy Sure Haşr dokuz onulanjy aýat bardan Kurany Kerim açdan gör agaň. Hudaý Taala aýdýar, Ve yu'thiruna ala anfusihim Medinede bir adamlar bar, özlerine gerek bolup duka, hor, garyp bolup dukalada, aý şu musulman doganymyz iýse bolýa-da diýip, oturyberdiler dog myhmanyna berip. Welew kâne bihim hasasah, özleri hor, garyp-da bolsalar. Hudaý aýa diýiberipdir. Bidunýa tawani ki ukba hari, behar jane men, werne hesret beri. Dünýäň bilen jenneti satyn alyp bilýäň. Dünýäň bilen Hudaýyň rezaýatyny tapyp bilýäň. Dünýäň bilen pygamberleň gadam basan ýerine basyp bilýäň. Pygamberleň yzyna düşüp bilýäň. Hudaýyň hak dosty bolup bilýäň. Bidunýa tawani ki ukba hari, behar jane men, werne hesret beri. Satyn al şu mahal, fursatdyr jan doganjygym, ýogsa ökünersiň diýipdir. Ine doganlyk diýýän naşy. Pygamberimiz olary dogan edipdir, tamam musulmanlary, gör doganyň barabaryny edýän işini. Eý sowatly, eý jowan dostlar, ikimiziň bir gürrüňimiz bar. Hudaý üçin gulak as şu barada. Gözüňi aç, gulagyň ger gowjetde. Bir topar adamlar bar, bir topar zenanalar bar. Inşallah azdyr. Olar biz jamiany gözlemeli. Biz baýa jamianyň ýagdaýyny muraat etmeli. Jamiany gözlemeseň bolmaz ahym diýip, maksady näme? Egin başdan çykakana bet hijap gezjek bolup aýtýan kepleri. Biz jamiany gözlemeli diýip, haram toý tutmadan çürim aýdýa. Halka görä bolmasaň bolmaz ahym. Halky gözlemeseň bolmaz ahym. Hiý-de jamiä görä bolmasaň boljakmy? Jamiany muraat etmeli diýip aýdýa, haram toý tutjak bolup. Ýa meselen, bir bendäň zenanasy bilen başga biriniň äri ikisi gülüşip otyla. Delili näme? Jamiany gözlemeseň bolmaz ahym. Jamiany muraat etmeseň bolmar ahym. Jamiä görä gitmeli ahym. Jamiany gözlemeli diýip-de, bir-de haram ýerde munda tutup otyr. Ýa meselen mahwara aljak, film gözlejek. Delili näme? Jamiany gözlemeli. Jamiä görä bolmaly. Ýa meselem jamiä görä bolmaly diýip, nagadar nefer är-heleý bilen bäş ýyl, iki ýyl, üç ýyl, on ýyl bäri dawasy çözülenak. Är zenanasyny gyssap otyr, jamy äwür-äwür diýip bir haram iş etdirjek bolup. Ýa zenanasy adamsyna ezýet berip otyr, jamy äň halyny gözle, jamy äni muraat etmeli, jamy äwür-ä bolmaly diýip adamsyna bu gadar ezýetleri berip-ä, bir haram işden çürim. Ýa bir topary jamy äwür-ä bolmaly, jamy äň halyny gözlemeli diýip bir jeme girende Essalamu aleýkum diýip bilenak-da. Näme diýip? Bir ahun ýanak, bir başga ýurtdan gelen ýanak diýdirmejek bolup, diýýärse salam diýjek, ýogsa ony aýtjak däldir. Hut pygambarymyzyň namazda salam berýänimiz, Essalamu aleýkum we rahmetullah, muny asyl aýtyp bilenakda. Näme diýip? Jamiäni gözlemeli diýýär. Jamiä görä bolmaly diýýär. Ýa meselem bir topar jemiň içinde Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber şulary aýdyp bilenakda. Näme diýip? Jemden çekinýär. Jemiň halyny gözleýär. Men sizden soragym bar. Şul adamlar eken nagadar jamiäň halyny gözleýäs diýip haram işe murtekep bolýarlar. Näme diýip ol zenana iki çagasyny eline alyp, meriz şu oglum, şuň dükdir puluny tapamak diýip, özi-de bilýär şola şo zenana garyp zenana puluny tapmanýar, jamiäni gözlemeli diýip şoň-da harjyny beramýar. Bu tada näme diýip jamiäni muraat etmeýär? Bu tada näme diýip jamiäň halyndan habar almaýar? Hany jami awara bolmaly diýip aýtýan kefi? Hany insafy? Hany haýasy? Hany imany? Hany wyždany? Hany jamiäň merizi bar, ony näme gözlemeýär? Bendäň doganjygynyň bergisi bar, diýet düşüpdir. Özi-de bilýär, şoňa berse, lep jaýy haky dem. Edýän işi är-heleý bolup öýde, palanyýa bir muşkil düşüpdir, Hudaý saklasyn, takat şo, hiç şoňa kömek edip bilenok. Şoň borjunyň ýarsyny boýnuna alyp çykaryp bilýärmi? Hany jamiäni gözlemeli diýýän kesi? Hany zenany ol obadan ol oba, ol obadan ol oba aýlanyp-da, ýa bergim bar, ýa çöregim tapamak, ýa pulum tapamak, ýa merizim bar, ýa şuňa meňzeş zat aýdyp otyr. Hany obasyndaky jamiäni gözlemeli diýýän adam, bu tada musulman doganyny hor bolup gezip-bäkä näme diýip gözlemeýär? Bu tada näme diýip jamiäni muraat etmeýär? Hany jamiäni raýat etmek? Hany fakyryny gözlemek? Hany jamiäň dinini gözlemek? Hany jamiäň mekdep tabystanisini gözlemek? Jamiä görä bolsun, jamiäň halyny muraat etsin. Hany doganjyk bergä düşüpdir, jamiäni muraat etýän adam-da ýerek gidipdir. Hany bu gadar agzalýan gürrüňler? Toý tutjak, bilýär şu toý tutjak adam çyndan garyp adam. Mährini tapman du. Hemmesi-de bilýär şol jamiäni gözlemelýän adamda. Bilýär şoň mustahakdygyny, garypdygyny, fakyrdygyny. Mährini özüm bereýin, men jamiäň halyny gözleýän diýip bilermi? Näme diýip etmeýär? Hany jamiä baryny gözleýänligi? Hany jamiäni muraat edýänligi? Näme diýip haram iş ynsan etjek bolanda, men jamiäni gözleýän, jamiäni muraat edýän diýip aýdýar. Hudaýyň buýrugyny tutup, Hudaýyň dosty boljak bolup, musulman doganymdyr meň diýip şoňa bir kömek etjek bolanda, eger, eger jamiä bilen işi ýok, halk bilen işi ýok, meň zindigim başga, halkyň zindigisi başga diýýär oturýar. Pygambarymyz amyn söýmändir. Dinimiz amyn söýmändir. Hudaý amyn söýmändir. Tamam musulmanlar dogan diýipdir. Dogan doganyň boýnunda haky bar diýipdir. Hazreti Sa'di aleyhi rahma aýdýar, Ve gerreftu asar hayreş nemand, neşaýet pesi mergeş elhamd hand. Şo jür adamlar ölenden soňra yzyndan alham kulhuallah okyjak bolup ýörme diýipdir. Weger reftu asary heýreş nemand, neşaýet pesi mergeş elhan tand. Fakat keplemäni bilipdi. Haram iş etjek bolanda öwe düşüp jamy we zemelliýe. Weger reftu asary heýreş nemand, neşaýet pesi mergeş elhamd hand. Oň yzyndan alham kulwalla okaýasyň-da gelenak diýipdir. Ol musulman dogan hiç gözlemeýärdi ki. Bir sadaka bir zat beren bolsada bolýa ýalandan çyndan o sadakaň sizi gyýbat töhmetden doly oňda hiç sogaby ýok şo garşyna israf gyýbat töhmet on mün ýamanlyk bilen geçýä ondan da sogap tama bolup görmesin gelmedikde bilen ökeleşmeli gelende bilen gürrüň Ine, jamiany muraat etmeli diýip, ýaňky adamlara aýt. Jamiäni gözleýär diýip ýaňky adamlara aýt. Musulman doganyň halyny muraat etýär diýip ýaňka aýt. Zenanasyna gelip çyrany söndür diýip naharyny itikleýär. Naharyny oňa gaşyn ewne gaşyn sürýär, sürýär. Özi içini tutup ýatyp galýar. Jamany gözleýär diýip muňa diýjekmi? Ýa egin-başyndan çykyp Allah Tagalaň haram eden zadyna, Hudaý Tagala eý bendäm edme şil işi diýip oňa murtekep bolan adam jamiäni gözledigimi? Ýa bu garyp doganjygyny gözleýän adam jamiäň halyny muraat etýärmi? Näme diýip özümizi aldamaly? Özümizi aldamaly. Hudaýy aldap boljakmy? Ýaradan Kadyr Beýik Allany aldap boljakmy? Eý mümin musulman doganlar! Näme diýip özümizi aldamaly? Jamiäni gözleýän adam, jamiäni muraat edýän adam, jamiäň halyny raýat edýän adam jamiäň merizine ýetişer. Toýuna ýetişer, bergisine ýetişer. Mekdep tabystany tomuslaryna çagalary okutýanmy? Hany okudylýan? Okutýan kim? Okudylýan kim? Kim okutýar, kim okutmaýar? Pikirini işleder. Puluny harç eder. Zähmet çeker. Jamiäni gözleýär diýip muňa diýmelidir. Musulmanlary gözleýär diýip muňa diýmelidir. Ýaňky pygambarymyzyň mubarek sahabalaryndan ders almaly. Ýöne bir Kurany Kerimde bir aýat-da bar. Onda gysgajyk fakat terjimesini aýtjak. O hem inşallah pygambarymyzyň mübärek gürrüňinden ýene aýdaryn inşallah. Wagt bar häzir. Eý musulman doganlar! Beherhal musulman doganyňy gözlemek, musulman doganyň halyny raýat etmek gürrüňi boldy-da. Hala şu gürrüňle gulagymyza girsin, hala girmesin. Arusul Kuran bolan sureýe Ar-Rahman. Şonda bir aýa bar, 29-njy aýa. Hudaý Taala aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýes'eluhu men fis-semawati wal-ard. Kulle ýewmin huwe fi şe'n. Febi'eyyi âlâi rabbikumâ tukezziban. Senefrugu lekum eýýuheth-sekalan, febi'eyyi âlâi rabbikuma tukezziban. Allah Tagalaň kelamy şi. Sure Ar-Rahman, 29-njy, 30-njy aýa. Hala ýaňky gürrüňle we her gürrüňleri bolsun. Bu gürrüňle gulagyna girsin, girmesin. Äwwel özüme nesihat diýip özüme aýdýan, soňram siz doganlara Allaň kelamynyň fakat terjimesini aýdyp, o hem gürrüňiň yzyny alyp gitjek. Hudaý aýdýar, Ýes'eluhu men fis-semawati wal-ard. Ýerdäki we göňdäki zatlar tamam Hudaýdan dileşip otyla. Hudaýa ogul ber, Hudaýa gyz ber, Hudaýa yrsgal ber, Hudaýa bereket ber, Hudaýa ylym ber, Hudaýa janyny al, Hudaýa janyny alma, Hudaýa şafa ber, Hudaýa gelsin, Hudaýa gitsin, tamam dileşip otyla ýerdäki we öňdäki zatlar diýipdir Allah Taala. Ýes'eluhu men fis-semawati wal-ard. Ýerdäki we öňdäki zatlar tamam hemmesi Hudaýdan gije-gündiz diläp otyla. Kulle ýewmin huwe fi şe'n. Hudaý aýdýar, Men Hudaýda şolaryň hemmelerine jogapgü bolup haklaryny berip otyryn diýýär. Yzy, Senefrugu lekum eýýuhes-sekalan. Eý, ynsanlar we eý, jynlar! Bu mahal dileýäňiz mende berip otyryn diýipdir Hudaý Tagala. Emma işdä bir wagt bar, bu gürrüňde ýok, fakat siz bilen hesaplaşjak diýipdir. Allaň-a kelamy şi. Bardagyň terjimesini gözläp gör agaň. Sure Ar-Rahman otuzynjy, 29-njy aýa. Senefrugu lekum eýýuhes-sekalan. Dileşip bir zat edip ojar zat ýok diýipdir. Fakat hesaplaşjak şo günde diýipdir. Kyýamat gününde. Bu mahal özümizi allanymyz bilende, aý palan palan jamiäni gözlemeli, bir zat etmeli diýipdi. Bu gadar haram işlere murtekep bolupda, beýle derläp, Gözümiziň ýaşy tükenip, gan akmaly ýagdaýa baragamaýlyň, özüme we siz doganlara nesihat diýip aýdýar. Çyn musulman doganlary gözleýänlerden bolaýlyň. Emma geleýliň mübarek pygambarymyzyň gürrüňine. On-onki dagyga wagt bar häzir. Musulmanlary dogan etdi. Musulmanlar bilen ýehudileň arasynda-da Resulullah jan biri-birine degmeli däl diýip-de ähtnama ýazdy. Bismillah. Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh bir gün ýehudileň arasyna barypdyr. Ýehudileň medreselerine barypdyr. Üýşüp Töwrat okulýan ýere, ýehudileň ulamalarynyň jemine barypdyr. Ohaň Hezreti Ebu Bekr Siddik olaň başlyklary bolan Fenhasa aýdypdyr, Eý, Fenhas diýipdir. Weýhak! Ittakillaha Teala we eslim. Hudaýdan gork, musulman bol diýipdir. Allah bilen and içýän şu Muhammet pygambaryň hakdygyny sen bilýäň diýipdir, sallallahu aleýhi we sellem. Getiren dininiň-de hakdygyny bilýäň. Ýöne taassup edip, bahylçylyk edip, göripçilik edip, içigaralyk edip girmändiň, Hudaýdan gork diýipdir. Gowy gulak asyň, heý bir ulukan ders bar içinde. Oňam ýahudileň ol ulukan alyma aýdypdyr, Ýa Aba Bekr! Eý Abu Bekr diýipdir. Ebu Bekr Syddygy kepletmejek bolup Hudaý Taala barada bir biedepçilik kep aýdypdyr, şu taýyny aýtjak bolýan. Eý Ebu Bekr diýipdir. Men girmeýän siziň diniňiza diýipdir. Munda bil diýipdir. Şo ýahudileňde pul känmişdik, mally adammyşdyk. Biz äslen Hudaýa mätäç däl diýipdir. Hudaý bize mätäç diýipdir nauzubilla. Ebu Bekr Sytdyk näme diýip diýipdir? Onda siziň dostuňyz aýtýar, pygambarymyz aýtýar-da. Siz şu mahal sadaka berseňiz, diniňize kömek etseňiz, musulman doganyňyza kömek etseňiz, Hudaýa garz berdigiňiz bolýar we kyýamatda Hudaý Taala ejriňizi berjek diýip aýdýar. Hudaý Taala onda garyp bolmalylar diýipdir, bize garz ber diýip aýtýar diýipdir. Biz äslen ehtiýajymyz ýok Hudaýa diýipdir, şu kef aýtypdyr nauzubilla. Ebu Bekr Sytdyk muny jydap bilmäni, bile-billigi bilen ýaňky Tanhasawdy keşide ýüzüne urupdyr, gaty urupdyr. O hem aýdypdyr, Wellezî nefsî biýedihi. Ol Alla bilen and içýän ki, men janym şol Hudaýyň elinde. Pygambarymyz bir ähtnama ýazdy, biri-biriňize degmeli däl diýip. Şo ähtnama bolmadyk bolsa kelläňi keserdim şu jemiň içinde diýipdir. Ähtnama bolansoň dun diýipdir. Fezehebel ýehudiyyu ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Oňa ýehudlaryň alymy Pygambarymyza gaşyn barypdyr. Seni şikaýat etjek, meni urduň diýipdir. Pygambarymyzyň mübärek hyzmatyna, huzuryna gelipdir. O hem aýdypdyr, Seň dostuň, seň ýoldaşyň meni urdy diýipdir. O hem Pygambarymyz Hezreti Eba Bekr Siddik razyýallahu anhdan sorapdyr, Eý Eba Bekr, näme diýýäň muň dawasynda näme diýýäň diýipdir. Hezreti Ebu Bekr Siddik aýdypdyr, Ýa Rasulallah! Allah Taala garyp, biz baý diýip aýtýar şul adam diýipdir. Jydap bilmedim, göterip bilmedim, bile-bille bilen urdum diýipdir. Ol ýehud näme diýipdir? Fejahadal ýehud we kale, Ma kultu zalika. Allaýa diýipdir, men beý diýip aýdamak diýipdir. Ýehud aýdypdyr, Ebu Bekr allaýa men beý diýemak diýipdir. Pygambarymyz durupdyr, indi näme etmeli? Allah Taala aýa iberipdir, Sure Äli Imran 181-nji aýa. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Laqad semi'allahu qawlellezine qalu innallaha faqirun we nahnu agniýa. Aýa iberipdir Allah Taala. Manasyny gör. Laqad semi'allah Hudaý aýdýar, men özüm eşitdim, ýehudi Hudaý garyp diýip aýdanlygyny diýipdir. Hudaý şahyt, şol ýehudi aýtdy diýip, aýa iberipdir. Laqad semi'Allah qawlellezine qalu innallaha fakir. Hudaý garyp diýip aýtdy şu ýanyňdaky ýehudi diýipdir. Allah Taala aýa iberipdir. Tarapy basjak bolup, Ebu Bekr Syddygy kepletmejek bolup, Maňa jogap aýtmaz diýip, gowy gulak asyň dersini. Ebu Bekr Syddyk maňa jogap tapyp bilmez diýip, Hudaý Tagalak biedepçilik edip otyr. Ýer gögüň ýaradan, Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem ýelid we lem ýulad, we lem ýekun lehu kufuwan ahad, Allahu ekber bolan Beýik Allah Tagalaň azamatynyň baraberinde biedepçilik edip otyr-da. Biedepçilik edenseň-de, Hudaý Tagala özüm şahyt diýip aýa iberipdir. Ez Hudan juýim tewfygy edep, Biedep mehrum mant ez lütfi Reb. Hudaýdan diläýliň, Hudaý bize edep bersin diýip. Biedep adam Hudaýyň lutfundan daşdyr. Ez edep pur nur geştest in felek, Wez edep masumu pak amet melek. Ýyldyzlary gözläň, milliardy-ha ýyldyzlary, edebi bolansoň, Hudaýyň buýran ýerinden çykmanjyk, çakyşmanjyk, dargamanjyk gezip-de, älem-jahany ýalpyldatyp owadanlaň. Edebi bolansoň şoň, tertibi bolansoň, näzmi bolansoň, perişdeleň-de edebi bolansoň mäsum boldular. Ez edep pur nur geştest in felek, wez edep mäsumy pak amet melek. Edebi bolansoň perişdeler mäsum boldular. Ondan çürim biz musulmanlar, şu dersini aýdyp tamam etjek. Biz mu'min musulmanlar Beýik Allah Taalaň azamatynyň beraberine goýýan edeplemizden birniçesini aýdyp tamam edeýin. Pygamberimiz Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine edep goýup, her namaz okuyanda Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah salam beren boýuna Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah diýenmişdi. Hudaýa, ýerine ýetirip bilmedim. Hudaýa, saňa gelşikli formasynda ybadat edip bilmedim. Hudaýa, meni bagyşla diýenmişdik. Namaz okydym diýip, minnet etdigim bolamasyn diýip, Hudaýyň azamatynyň beraberine gürlüdigim bolamasyn diýip, Resulullah janyň edip edep goýşuny gözle. Salam beren boýuna hemişe Estagfirullah, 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 Hudaýa meni bagyşla, ýerine ýetirip bilmedim diýenmişdik. Ýa mu'min musulmanlardan ewliýa adamlar barmyşdyk. Resulullah janyň gije-gündiz yzyna düşüp tamam sünnetlerini bitirip, gijeler aglap oham doga edýänmişdikle. Eý bar Hudaýa, mä abednäke hakka ibadetike. Hudaýa saňa gelşikli formasyna asyl ybadat edip bilmedik ki biz ýüzi gara bolduk ki diýänmişdikle. Edeplerini raýat etişini gözläň musulmançylygymyzda. Musulman adam kybla gaşyn aýagyny uzadana Allah Taala edep goýdugymyz bolsun diýip. Şon Hudaý Taalaga ybadat edilýän mesjitleň merkezi bolansoň, başy bolansoň, haj edilýän ýeri bolansoň, daşyndan aýlanylýan ýeri bolansoň, her ýurtda-da bolsun musulman adam Käbä gaşyn aýagyny uzadanakda Hudaýyň azamatynyň barabarine hormat goýdugym bolsun diýip. Ýa mu'min musulman adamlar Kurany Kerimiň üstünde hiç zat zat goýmaýarlar. Kurany Kerimi iň beýik ýerde goýýar Allaň kelamy we Hudaýyň azamatynyň beraberine edep goýdugymyz bolsun diýip. Mu'min musulman adamlar namaz okyp duka döwrewin gözlemek haram. Döwrewin gözlemek özüne ejaza bermeýär. Näme diýip? Allah Taala bilen munajat edip dukam Hudaýyň azamatynyň beraberine bi edepçilik edamaýyn diýip. Musulman adam doga edende edep bilen, hormat bilen iki elini göteripjik, Hudaý Tagalany imtihan etmek niýetinde bolmany, Men Hudaýdan dilärin, Hudaý berse berer, bermese kabrymda berer, kyýamadymda berer inşallah diýip tamam edep bilen doga etýär-de musulman adam. Ýa ahyrkysy, mu'min musulman adamlar, siziň özüňiz, özümiz hemmämiz Rukudakaň Kuran okyýasmy? Namaz okyp durakak, namazyň içinde eňilip dukak Kuran okyýasmy? Ýok. Seždedekak Kuran okyýasmy? Ýok. Otykak Kuran okyýasmy? Ýok. Allah Taalaň azamatynyň beraberinde huzurda dukak, tamam edep bilen dik durup okaýaly Hudaýyň kelamyny diýip, Hudaýyň azamatynyň beraberinde edep goýdugymyz bolsun. Hudaýyň kelamyny tamam hormat bilen okydygymyz bolsun diýip, fakat dik dukak okymaly etipdir Allah Taala. Emma rükudakaň, eňilip dukaň, maňraýyň ýerde degip duka, O wagtda Allaň kelamyny okymaýly. O wagt fakat Hudaýy azamet edip, Hudaýy ta'zim edip, Hudaýy ululap tesbih aýdyp, Subhana Rabbiyal azim, meň uly bolan Hudaýymyň aýby bolmaz, uly bolan Hudaýymyň nuksany bolmaz, uly bolan Hudaýymyň kemi bolmaz diýip-de, rukuda bilen seždede şony aýdýas-da. Hudaýyň azamatynyň beraberine Allaň kelamyny hormat goýdugymyz bolsun we edep riaýat etdigimiz bolsun diýip, fakat dik durup, elimizi gowşuryp hormat bilen Allaň kelamyny okulýada. Bes eý musulman, öz musulmanlygyňçyňa iftihar et, öz edepliňe iftihar et. Döwrügiň gözleme. Ýaltaklara ýagdaýymyz ýok. Döwregimiz gözlemäne ýagdaýymyz ýok. Halys imanyňy gözle. Pygambaryň üstünden süýşüp gaýdan halys Hudaýyňy tanyşyňy gözle. Halys edebiňi gözle. Halys Lä ilähe illallah diýşiňi gözle. Başga ýerden tapyp bolýarmy şuny? Bir ýehudyň ulukon alymy Hudaý Taala barada biedep bolşuny gözle. Ez Huda juýim towfyky edep, bi edep mehrum man ez lütfe. Biz musulmanlaryň edebidir bide. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala edepden-de aýyrmasyn. Hudaý Taala maryzlarymyza şefa bersin. Gözleýänlere-de, özlerine-de kuwwat bersin. Musafiratda, hytmatda, gurbatda, tamam müşgilde dogalla Beýik Allah Taala asan etsin inşallah. Ýurdumyz parahat, Watanymyz emniýet, ulamalar we milletimiziň agzybirliginde dini dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşaallah. Bir Alham, üç Kulhuwallah, Sure Felak we Nas goşup okaýaýlyň, inşaallah ötenleň ruhuny şad ederis. Okyberiň. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Elhamdülillah. Amma ýasifun we selamun alal murselin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pira ilahi amin. Amin ya mujibed da'awat. Bir tohar marizlerimiz bar, müşkillerimiz bar. Hatmy Kur'an-ı Kerimde bar diýipdirler. İçeride daşarda gulak asýarlar. Il günümüze doga ediwer. Amin ya mujibed da'awat. Amin ya erhamer rahimin. Mesjit medreselerimiz ýörüp dursun, hüjrelerimiz ýörüp dursun, din dünýämiz abatlykda ýaşaýlyk. Agzybirlikde ýaşaýlyk. Içerilerde mähebbet bolawersin, jemagatlaryň arasynda mähebbet bolawersin. Ilahi amin. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya mujibed da'awat. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya Ekremel Ekremin birahmetike ya Erhamer Rahimin. Barakallah gaýrat ediň maşallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmagyn.